Malik ibn Dinar bir wagt bir kafirin biri bilen bir dinin üstüne bir Hudaý moratda bahsi bolýar. Oham ol adam bilen men bahsi uzaga ötýär. Adamlar da gözläpdi. Oham mena adamlar aýtdyrlar, sen aýtýanyň dogry bolsa, senki dogry bolsa, ikiňiz de eliňiz oda tutuňuz. Oham kiminki eli yanmasa şonka haklygy ma'lum bolar diýilýär. Hazreti Malik ibn Dinar men kabul etdi, bolýar diýip bir ot ýakýarlar, ýanky kafirde we adamlar da gözläpdi. Hazreti Malik ikisi de ýanky hem zaman ellerin oda salýarlar. Biri kafir, biri Hazreti Malik Dinar. İkisiniň de eli yanmaýar. Aham narahat bolýa gitýär Hazreti Malik ibn Dinar. 70 ýyl Hudaýa bende bolup gezipýän, men musulmançylygym kamillemişdik diýipdir. Men nirde men kemçiligim maka, men peýgamberimizin sünnetini tutmadymyka, men ibadetimde kemçiligim mamyka, 70 ýyl musulmançylygyň içinde ýaşap ýön bir kafir bilen deň boldum. Onky da yanmady, menki de yanmady. Men han ibadetim, han Hudaýa bendeligim, han men ihlasym, han Rasulullaha muhabbetim, men bir kafir bilen deň boldum, ikimiziň de yanman çykdy diýär. Şo narahat bolup ýatýar, giýje diýişinde bir ses eşitýär. Tagzir özüňde diýär. Sen eliňizi joda salmalydyň. Oň elle yanmady, sen eliň bilen bile oda girenseň, sen eliň hormatyna o kafirin de eli yanmady diýär bir ses geldi. Hulasa şu Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh halal rızk moratda musulman dogully bir kef aýtypdyr. Li ay yatruka ar-rajulu dirhaman haraman khayrun lahu min ay yatasaddaqa bi 100,000 dirham. Birçi riyal, birçi timen haramdan geljek zat maňa gerekkä diýip şun terk etseň, birçi riyala şu haramdan gelýän bolsa maňa gerekkä diýip şun terk etseň, şun sogaby 100.000 däne dinar dirhem sogap sadaka bereninden şoň sogabyndan bir haram terk etmek gowdypdyr. Indi sen Hudaýyň gorkusyň mamylaňda, bazara girende, Hudaýyň inki ýoksu görýän zady adam yalandan gasam içýär mamylaňsyna. Allah şonu halam ýa diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam.